Arqılıcı hikaya. Yer yaşılı, bu yaştan soň beýle ýoğud iş etmäge, hasa ursa elhenç ganhorlyk etmeňide näme sebäp boldy? Sülçüň bu soragyna sorag edilýäniň oturgugyna oturan, ýaşy 70'e ser uran, saç sakaly agaran, şepiktice göwrüli ýaşly ýeke sözle jogap berdi. Nämehremlik. Siz nämehremlik diýip gaty arkaýyn jogap berýäňiz bölün, diýmek onda aýlygynç ganhorlyk edip, agyr jinayet edeniňizi dolu boyun alýaňyz da. Hey ogul, boyun alınmajak bolsa, öz ayagym bilen bu ýere gelip özümi size tapşyrmazdım. Olar ýaly günäňizi dolu boyun alýan bolsaňyz, onu bu agyr jinayety amala aşyrmagyň sebäplerini, ähli jikmejikleri bilen hiç bir zady ýaşarman dolu gurrun gelmeli bolsaňyz. Ay bu işin aňarsy gaty aňardan başlanýar. Gurrun gaty uzaga çeker. Uzagan bolsa biz dinlemäge we işi dolu seljermäge borçly. Şeýle de inni sizin howlup gitjek ýeriňiz ýok. Barmaly ýeriňiz bolsa belli. Barmaly ýerim belli bolsa bolmasa, hatta cehenneme iýerseňizem men eden işime ökünemok. Ökünerne möýdemok. Nira iýerjeňizi häzir açyk aýdyp bilmesek-de, eden agyr jinayatyňyz üçin kanunyň talap edişine görä jyzaňyz çekmeli bolsaňyz. Siz gowy gurruňy başga ýana sogman bu jinayety etmeňize sebäp bolan zatlary jikmejik beýan edin. Onsoňam siz eneň, onu da 4 çağany dünýä iňirip terbiýelen eneň janyna kast edenimizi unutmaň. Ay o zatlar unudur ýaly bolan näler? Galyn ömrüme unudur nämeýdemok? Men üçin näçe agyr düşdi. Bu bolan apadyň sebäplerini başdan başlap aýdyp bermäge synanşaýyn. O ýyllar biziň türk bölümimiziň arasynda gaşagaşlyk ýyllar diýilip adalan ýyllar bolupdy. Sebäp o ýyllar ak geyim, gara geyimler diýilýän bolşewikdir menşewikler öz aralaryna urşup, şol urşýanlar ýyda gaçanlaryna otly ýoluň garasynda ýaşaýan owalara talan salýadylar. Biz ol wagt olaň haýsasynyň gyzyllardygyny, haýsasynyň bolsa aklardygyny o diýen saýgarman bilmezdik. Ýöne giýje bolsun, gündüz bolsun, otly ýol tarapdan elleri ýaragly adamlar güpürdeşip gelerdiler-de, guluply gapylaram aýaklary bilen depip açyp, içeri kürsäp urup, agdy guluply sanlyklarym tüpeňleriniň gonnoglary bilen urup dögerdiler-de, gözlerine yaran zatlary şaýsep bolsun, beýleki bolsun alyp giderdiler. Öz zadyny gorap, gaýtogul beren adamlary bolsa, bir oku tapşyrmanam hiç taçy görmediler. Onna munna ak giyimiller o gara giyimiller palagynyň maşgalasyna el urupdyr, süýräpdir diýen ýaly aýlygynç gurrunlar häli şindi eşdiler durardy. Ine onsoň şeýle gurrunlary eşdip, şeýle talaňçylykları gören otly ýoluň garasyndaky owalan ilaty, otly ýoly bilen uruş ýetip gelýär habaryny eşdigi, öýe uzaryny taşlap, otly ýoldan uzagraga çekilmegiň gamyny ýerdi. Her kim öýündäki ýüzi tuğlurak zatlaryny ýetişdiginden gidilip, öz ýany bilen adyk sowlugyny alyp gaçmak bilen bolardy. Owalarda diňe ýola yaramajak näsaglardyr, garrylar galardylar. Aýal evtat, oğlun şoklarym başarsalar obada goýmajak bolardylar. Ana, şol gaşagaşlyk ýyllary
meňem 17 ýaşymda olup tüýs jahil wagtymdy. Ejem ir ýok bolansoň ýalňyzlyk derdini köp çeken kakam ýeke çağaty bolan meni 17 ýaşyma giden wadyma öýermekçi boldy. Meni öýüşik edenden soňam uzak ýaşaman obasyny täzeledi. Maňa ata birasyndan galan adam içiniň pukaraja goşgolamy bilen bir gara öýü boldy. Öý goşlarynam men üçin iň görnüklisi atamdan galan ýuga polatdan ýatalan egri türkmen galyjdy. Ol galyj şeýle bir ýetidi bölün tüýs ýeke galy iki bölýä diýilýänlerdenni. Men ol galyjy atamdan galan ýalňyz ýadygarlyk hökmünde öýüň dulundan asap käte süpürüşdirip arasalap saklardım. Ýöne bölün ol galyj men üçin ar galyjy bolar diýip ýassam tursam pikir edemokdym. Ine bir günem obamda seher bilen otly ýol tarapdan uruş ýakynyş gelýämiş diýilen howsalaly habar gelip goşdy. Kerkim duran yerinden obadan kaçmak bilen boldy. Menim gaýdyp gelenne 7-8 ay bolan gelinimin eline adyk sowlukly dügünçekleri berip ödümem dulumyzda asylgy egri galjym bilime dakandym da ileri gum içine tarap tutturup uradym. Biz şo gidişimizde 2 ýarym gün diýilenne günertana ýakyn bir oýda gäwşäp ýatan bir sürü goýunyň üstünden bardyk. Bizi görüp itlerini koguşturup biziň ýanymyza gelen goýun şopany daýaw buluju göremde depe saçym üýüşüp ennamym dygylak gitdi. Bu pelakady göremde ýüregim bir erbet dady sadyp sussum basyldy. Sussum basylmaz şada däldi. Atan satan bolup üstüme awanyp duran uzun boýly kirkimirden ýaňa ennamy gasaňlap giden yüzünü örtüp duran çöpürsow tüýleň içinden ýallarap duran garaýşy içinden geçip barýan bir bet haýbat piyadady. Men oňa salam berenimden soň salamy alyp men çepekçi göwräme nazaryny aýlap ýaňsyly ýylgyryp goýberdi. Ol misli awyny gören ýyrtyjy ýaly özüniň hayatsız gözlerini maňa dälle ýanymda gorkudan ýaňa ýygyrlyp duran gelinime dikdi de çalgyr türkmen dilinde biziň garyp çatmamyda hoş gelipdiňiz. Hani öýe giýiriň diýip çopan çalmaryny giýirmegi ünledi. Derregem öýde barap çalmaryň gapysyny gapy ornuny tutýan kilimi gallaryp biri içer çağırdy. Biz içeri giýrenmezden soň siz gaty ýadapsyňyz. Men size derrew çaý bereýin diýip mis tüňçesini alyp çalmaryň daş ýeşiginde heni sönüp yetişmedik köýde goýdy da oduny güýşlendirdi. Misli pata ýerine gelen ýaly bolup bokurdygymdan zat geçmese de bolşuna görä çaý çörek ýenmezden soň 2 günüň ýadawlygy bildirip meýmirep ogladym. Men kalbymda dören gorkudan ýaňa näçe uklymajak bolsam da ymyzganyp uka düşenmi bilmeýän galypdyrm. Men öz üstüme abanan agyr lawaryň agyrsyna gözüm açdym. Oýansam özümiň eýýäm giýje galanmy duýdum. Görsem ýanky betnişan şopan meni gabyr-gubyr arkan basyp näçe çıtraşsam da elindäki ýüp bilen şatyr-şutyr men el aýagymy güýlüp taşlady. Ol dikelli de galmagal etseň öldürerim diýip haýbat atdy da böwrüme 2 gedek jaýdar depik goýberdi. Men demim içine dolup gıygırmağı da gıymıllamağı da yaraman yatıverdim. Ol haramzada bolsa gelinimin yüreği yarlanýaly bolup gıygırmağına da karşılığına da garaman çağı ötüren ýaly edip goltuğuna aldı da
gıygırdyp, bağırdyp şalmardan çıkıp gitdi. Ol şalmardan çıkıp barýaka, men ahmar bilen ýydyndan garamda, kirden ýaňa keşdeti zordan saýgarylýan, buluç börekli, neciz kellesini saýgardym. Ana, şol kirli, buluç takyalı kelle de, men gözlerimde mydamalyk galdy. Men kalbyma ot düşüp urundym gölün, böwrümde peýda bolan ýiti agyraçydaman usurgap galdym. Şol usurgap ýatyşyma esli wagtdan soň özüme gelip, eýlek-beýlek togolanyp uğradym. Men şol togolanyp ýörüşime bir gaty dada degdim. Çaýnan iýenimde, bilimden aýryp gapdalymda goýan gylyjyma gözüm düşüp, ýüregimde umyt uçkun döredi. Ol neciz, özünün haram keypine juda mübtela bolupmy, ýa-da äsgermezlik edipmi, garal men ýaragyma elinem degirmändir. Men ulu umyt bilen gylyjyň gapdalyna ýatan yerimden elimiň daňasyny gylyja süýkäp kesmekçi boldum. Emma gylyjymyň gaty agaçdan ýatalan köne gaby näçe süýkösem-de ýüpek hiç tadam etmedi. Men bir uludan ak çekdim-de ýene de alaşdy togolanyp uğradym. Şo barmanada men şalmaryň agdyna togolanyp baramda birden şalmaryň daş işigine helki çay gaýnatmak üçin ýakylan otdan galan külü gözüm düşdi. Men derrew şol külüň ýanyna togolanyp bardym-da başardygymdan göwrän bilen külü dörüp uğradym. Külüň içinde üçmän galan bir bölejik ojar ködüni görüp ýeňillik bilen dem aldım. Men derrew ýanky ojar ködüniň üstüne boşarym baglap duran ýüpü goýup ýaktym-da öz ellerimi boşatdym. Hatyr-hutyram gurşup giden ellerim bilen aýagymyň daňatyny çözmäge oturdum. Bennilikden boşap namaz atyna atlandym-da şalmardaky gylyjymy garbap alyp çägelikde misli aýyň ýyzy ýaly bolup duran aýag ýyzyny alyp gapdallaky ýapadyrmaşdym. Depe çykyp aýylgynç görnüşe gözüm düşdi. Görsem helki neciz, şu ýalaňaç bolup ýarym ýalaňaç gelinim bilen misli nikah döşeginde ýatan ýaly gujoklaşyp ýatyr. Men dälrän ýaly bolup gylyjy gyýnyndan sogurup olary tarap sessiz topuldym. Barşyma gylyjy oň boýnundan enterjek bolsam, görsem ol neciz gelinimin kellesini özüne bir gasyp iki kelle birleşip diýen ýaly ýatyrlar. Onsoň men gelinimin kellesinem alaýmaýyn diýip şala oýlandym-da ol haramzadaň al kim ýyda tarap uzap ýatan tüýlük aýagynyň dyz şanyny nazarlap iki elim bilen tutup gylyjymy urdum. Ýalaw ýaly gylyjyň zarbyna aýak zyňylyk gitmese-de aýagyň dyýdyndan aşağı bilen ýokarsyna şala ilte galdy. Henil gan görmedik halyma bu görnüşi görüp howsala düşüp ýyda çekildim. Şo barmanada aýylgynç agyra dözgelmedik piýada erwet gyýgyryp döwwe dikeldi-de jan howluny abad aýagy bilen ýeki aýak towtoklap maňa tarap okdurly. Men bu äpet piýadaň ýetip gelýänini görüp gylyjymy süýräp gaşyp başlanmam duýman galdym. Hemde özümiň barha ysgyndan gaşyp barýanymy duýsam-da gurbamyň ýetdiginden algadym. Şol gaşyp barşyma ýydyma garasam men bilen arany ýygyran ýanky neciz bardan jan howluny egildi-de kesilen aýagynyň ýerden süýlenip gelýän aşaky bölegini iki eli bilen garbap tutup dyýdynnaky iltegini şarpa ýollu-da menden aýlap sally. Çep kevdäme batly degen iňjigiň zarbyna hemde ýüzüme taşyrap burnuma haplap uran adam ganynyň ýytyna jydaman özümden gidip ýykylmagyma az galdy. Şo barmanada o pelaket bir ah tartdy-da ýere ýadylyp gitdi. Ondan 5 adım ýaly öňde barýan menem aýaklarym çolaşdy-da ýere çökdüm. Haram gany dökülip gutarandyrda oň iňmilisi kim galyşyp dem düýsiz göwre öwrüldi. Şol oturuşyma bir haýukdan soň özüm dürsäp, töweregime garasam
beýle ýanymda bir bulaşyk saçly, sal geyimli, iki elini yüzüne tutup içine sığman ağlap oturan gelinime gözüm düşdi. Derrew oň ýanyna barıp bu aýlygynç ýerden şaltyrak arany açmak üçin goşorundan tutup ýerinden galdyryp oba tarap gaýtdyk. Biz sagaman öýe gelip bu bolup geçen ganly wakany hiç kime aýtman, hatda galan ömrümizde birege de ýatlatman gezmegi şertleşip ýaşap başladyk. Ine biz şeýdip aýalym bilen 50 ýyl ýaşadyk. 4 ogly dünýä iňerip kemale getirdik. Özüm odal şertleşimiz ýaly şol hasratly wakany biri-birimizde ýeke gedegem ýatlatman gezdik. Emma men ýaşan soňky 50 ýylmyň içinde öz kalbymy gorşuk deýin gemirýän arnamas duýgusynyň azatyna çydak gelmeli boldum. Men şoňa da kaýyl bolup gedip ýörkäm, bir gün uykudan oýanyp säher bilen daş şakamda gamgynyk bilen göz ýaş töküp bir buluş tahyýatyny sypalap oturan öz garry aýalyma gözüm düşdi. Görenimden gözlerimde madamalyk surat bolup galan şol haram kelle geýdirilen buluş böreğini tanadym. Asyl görüp otursam men aýalymyň şol haramzada mehre gidip şol aýlygynç ganly günnäki ajranlykda oň başyndaky jam böreğini ýanyna ýadygärlik galyp 50 ýyllap mehr siňdirip kalbynda bolsa maňa bolan nämehremligiň äpet belasyny götürip ýören bolsa näçe. Odalam süňk başı iýrimçik, ala gözli, ulu oğluma münkür bolup ýören halyma häzirki görýän ahwalatym kalbymy lerdana getirdi. Birden gödüňimde aýalymyň elindäki buluş tahyýaty jana girip kellesi börekli şol öldürük gaýdan daýaw hyýyrsyz pelaketimi öwrüldi de aýalymyň boýnuna gol saldy. Men kalbymda bolsa arnamasyň odu alawlap asmana galdy. Men şondan soň bara duran yerimden üye ılgaq girip, duullu asılgı duran şol kılıcımı elime alan milyen, hemem aýalymy bölök edip, çapıp taşlap, kılıcım morsa gapdaly oklany milyen. Yine bugünüm men sizin ıgtiýaryňyzda. Ana innem meni isle asaň, isledi atyň, maňa parhy ýok. Eden işime de ökünem mok. Diýdi de, goja şol öňde soňda bolan ganly wakalaň hemde ýüregini berçin alan arnamasyň bar labry üstüne ýüklenen ýaly küýkürlip oturdy da uludan demin aldy. Bu ýelkenç taryh baradaky ýürek gyýjy hekaýaty üns bilen dinläp, magnitofon lentasyna ýadyp oturan sülçü bolsa, magnitofony öçürdi de öňündäki kagazlara ýadawlyk bilen elini uzadyp, saralyk giden bir kagazy aldy da gözü gezdirdi. Onuň gözü gezdirip oturan könölçün kagazyna bolsa, şygyr bilen ýazylan şu setirler bardy. Asmanaga gidenimde, gara yelle yetenimde, dady peryat edenimde, hosar şykan uluj oglan. Hoşsyz ham elle götüren, mehrini mehre yetiren, çöllün obama getiren, uluj oglan. Tupanly günne duş gelen, adaşamda ýola salan, gaýtarmak ham mehrim alan, buluj oglan. Unutmarım sen buluji, weyran etdi argalyjy. Ýokdur takdirin alajy, buluj oglan.
özünün alyp barýan bu jinayet işi bilen baglanşykly, jinayetçiň öý baranyna köne kuşul goýulýan jaýda duran, köne sanlygyň bir burçunnaky duran dügünşekden çykan, ýüzüne göz ýaş damjalarynyň tegmilleri bildirip duran, ýyllaryň emri bilen saralyk giden bu kagazy özünün öňünde küýkürlip oturan bu ýaşula işiň düdügüli boýunça häzirlikçe görkezip bilmeýänne öz ýanyndan gynanan sülçi ýigit ol kagazy suda iýeriljek kagazlara çatyp goýdy.